Salam mähriban ýurtdaşlar. Salam kardeşler, hoş geldiniz hemmeniz. Şunun Türkmenistanda bir ykdysady reforma, ýer-su reformasy barada öz pikirlerimizi watandaşlarymyza ýetirelim diýip siziň bilen şuny ýene bir arada bolmaly bolduk watandaşlar. Ýene birgedek hoş geldiňiz. Şu Türkmenistanda kän gedek bellep geçdik da Saparaga daýynam, Saparaga Merdam bilen çykyş edeniň mundan 1-2 ýyl öň çykyşlary bar da Halkyň Sesi media YouTube kanalymyzda şo ýerde seredenimizde şol Saparaga kän dady gurrun berýär şo ýerde. Türkmenistanda şu gün mundan 30 ýyl öň Saparagada şol ýer-su reformasyny, ykdysady reformany edipdirler. Hatta bir ýyl ýaly deňäben görüpdirler. Köp ýerlerde şonuň netijesini, gowy netijesini görüpdirler. Şoň üçin biz şuny häzirki Milli Halas etiş komitetimiziň agzalary hökmünde biz geljekde ertir hökman şuny täze Türkmenistanda ýerinde oturtmaly diýen bir düşünje boldy. Şu Milli Halas etiş komitetimiziň agzalarynyň arasynda şuny tizden tiz watandaşlarymyza ýetirelim diýip şuň siziň bilen ýene bir arada bolmaly bolduk watandaşlar. Sebebi näme üçin? İlk bilen edilmeli işin biri şol topragy, yerleri watandaşlarymyza, halkymyza paýlap bermeli diýilen düşünje bar. Sebebi toprak halkynky däl. Näme üçin diýseň, Türkmenistanda bir giden boş yerler bar. Emma Türkmenistanyň halky bizim watandaşlarymyz ýurtdaşynda iş gözleginde ýa-da bir çörek pulu gözleginde sergezdanlyk geçirýärler da. Şoň üçin biz häzirki günden başlap eýýam biz hökmany suratda şol diktator rejimini ortadan aýryp hökmany suratda biz watandaşlarymyza ýeri, topragy paýlap bermeli diýilen düşünje ortaga çykdy. Şonuň biz öz halkymyza, öz dilimiz bilen ýetirelim diýip şu ýerde siziň bilen bir arada. Sebebi akşam çykyşlaryň birinde Parahat kardeş bellep geçdi da şu Türkmenistanda diýdi üzümçilik etseň, üzümçilik etseň neydi, ekseň şonu neydi da. Paxta barada gurrun etdik biz o çykyşymyzda. Şu paxtanyň Türkmenistana zerur däldigini, topraklarymyzy sandan çykarýandygyny, şonuň netijesinin has erwet bir ýagdaýlara getirendigini, topragyň has bir sandan çykyp bir peýdasyz derejege gelendigini görkezip durda. Şonu Parahat kardeş belli etdi. Şo diýdi, üzümçilik etseň neydi? Her kimiň öz ýeri bolsa, watandaşlarymyz şu ýere üzüm ekseler diýdi. Şondan hem şerap, bolýamy, içki önümlerini bejerip şonuň zawod fabriklerini açsa, her kimiň öz ýeri bolsa, mysal üçin bir watandaşa berilse, isledigi kadar 100 hektar yer alsın, mysal üçin, alsın şo ýerde üzümçilik etsin, üzümden öndürilen önümleri şo ýerde özi zawod fabrikini gurup öndürsin, halkyna satsyn, halkyndan türkmen halkyndan neme bolsa, artykmaçyny bolsa ýurtdaşyna eksport etsin diýip kiri ortağa attılar. Şol pati gowy zat şol. Sebebi şuň gün halkymyzyň elinde yer ýok. Bu näme diýseň? Türkmenistanda ykdysady reforma, yer-su reformasy geçirilmedi. Şonuň biz şuň siziň bilen bir arada bolup hökmany ertir, şu zatlaryň gündemde boljagy, yerinde oturtuljagyny biz watandaşlarymyza ýetirelim diýdik. Watandaşlar, hoş geldiňiz ýene birgede. Kimde nähili pikir bar bolsa, elini galdyryp şu arada köp pikirleri ortağa atarsyňyz diýip umyt edýäs. Hoş geldiňiz watandaşlar. Parahat Bey, buyurun. İşte. Ajan hanım gaty gowy ýerlikli sözler aýtdyňyz, aýtmalar aýtmalar tam ýerini aýtdyňyz. Hökmany suratda Türkmenistanda yer-su reformasy geçirilmeli. Ol geçirilmedik adamla häzir günümizde öyle gul bolýar, gul. Ilki
Gulşurukdan çykmaly. Gulşurukdan çykmak üçin näme etmeli? Halkyň öz ýeri bolmaly. Halkyň öz ýeri bolmaly. Ýeri bolmagan soň da häzir millet jaýyny eline alyp, milleni, jaýyny eline alyp horap közenip berler. Eger hususy ýeri bolsa, alan näme eksin, şoňa özüň sat, oňa ýeri berip goýmalylar ama maddi kömek etmeli, 1 ýyl, 5 ýyl kredit vermeli, para götürmeli, edip. Hani ýankydaý hani özüniň orýança. Ne ol ýerden baş çykan adam der, onuňlar. Ikide näme buğday ektin, mekke ektin, ot ektin, näme ektin, şonu satmana da açyk bazar bolmaly. Açyk bazar onu ýurt daşan çykmaly. Eksport etmeli önümi. Böyle alan ýeri diýen bolan ok ýani kömek etmeli, maddi kömek. Näme etjek ben häzir berdi 100 hektar çägäçinden torapdan ýeri. Pulum ýok, lazım näme edin men? Tehnikam ýok. Şoň üçin hökümet maddi tarapdan kömek etmeli. Awurmandan aşar, suwaldyk şolar. Sağ ol Parahat, dogry belläp geçdiň. Şol finans tarapyndan hökman kömek boljak. Ýa-ni näme diýsen, şol zawod, fabrikler açjak adam ýer suw reformasyny edilen günden başlap eýýan Saparagan çykyşynda belläň ýeri bar da. Awtomatik görnüşde zawod, fabrikler orta geljek. Oňam arkasynda döwlet şol finans tarapyndan başga goldawlaryň köp taraplaryň goldawlary berjek. Şo zatlaryň özi awtomatik şekilde orta geljek diýip belläp geçdi Saparaga. Şol dogrudanam şuň kugynana şo ertiriň giç galman, ertirden giç galman biz ýer suw reformasyny, ykdysad reformany eden bolsak, ýa bize orta özi awtomatik şekilde zawod, fabrikler hemme zat ýerine oturjak. Şu ýerde Muhammed kardeş baş üstüne. Kardeşler, vatandaşlar, şol ýer suw reformasy meselesi aslında adamyň iň birinji bir görüňi edilmeli ýa-da halkyň gündeminde bolmaly, aň düşünjesinde bolmaly bir mesele asly. Näme üçin dünýäniň guruluşynda da elmide bardyr şu toprak eýesi diýip, toprak eýeleri, şular elmide da ýaşaýyş şertleri boýunça da mümkinçilikleri, ýa-ni nesilden nesile geçýän miras, bu elmide toprak eýelerinde bardyr. Bu iň bir tebii nämesidir, hakydyr adamlaryň. Türkmenler üçin hem şol zat. Şu wagt biz belki güýjümiz ýetmeýär ýa-da halkyň düşünjesi ýetmeýänligi sebäpli şuňa bir nemeden peýdalanýar da rejimler ýanky bir ýetmezçilik, aň düşünje ýetmezçiliginden peýdalanyp ýene şuňaly toprak eýesi bolmalydygyny adamzadyň gizleýärler halkdan. Esasen bizde Türkmen jemgyýetinde şol gaty bir nemedir? Üst derejede şoňaly üstü gizlenip saklanýar da. Ýogsa her bir Türkmenistanyň watandaşynyň nemesi iň bir tebii haky, hukugydyr bu toprak eýesi bolmak. Toprak eýesi diýilen düşünjäni hem şeýle bir nemedipdirler. Bir manysyny ýitirdipdirler. Näme esasında? Ýani islamaty berip işletmäne berip islamaty alyp ýa-da ýanky bir ekin darlygy, ekin dikin nemelerini gowurýan daýhanam bolsa, şo taýdan bir gazanjyny, gününi dolandyryp bilýän daýhanam bolsa, şolum bir tanyşy üstü bilen bir pulny berip, para horçuluk nemesinde parasyny berip şeýdip toprak işledip şo taýdan bähwit görjek bolýar da. Adda kanda görýär bähwitini ýöne. Hiç wagt neme bilen deň bolmaýar da. Asyl toprak eýesi bilen. Onuň üçin toprak eýeçiligi hökmany suratda geçirilmelidir.
şol eýýam düşünjelerim şoňa görä ütgeýär. Öz topragynyň eýesi bolan adamlar şol topragy östürmek üçin, şo topragyň gymmatyny artdyrmak üçin has bir hyjyly işleýärler, has bir höwes dörýär. Ýurduny bolan düşünjesen ütgäk gidýär-de toprak eýesi bolan adamlarda. Näme üçin? O topragy nerede yerleşe, şo ýaşaýan ýurdunda yerleşýän üçin hem ýurdunyň goramak meselesinde aşlan ýurduny goramak meselesinde de ýankyýal bir eýetçilik edende hemme taraplaryň bir gözüniň görejegi ýaly saklama düşünjesine eýe bolýar-da. Eýetçilik duýgusy ösýär. Onuň üçin hökmany suratda şol ýer suw reformasyny bir bunu biz häzir birinden diläp bize beriň şo haky hukuky diýip alınjak bir hak hukuk däldir bu. Gerek bolsa ýankyýaly nähil şertler bolsa şunu almaly bir hak hukukdur bu. Elimizden alınan bir hak hukukda. Şoň üçin bu meselede has köp gurrun edilmeli. Gator näme mesele, düplü mesele. Häzirlikçe ne şunu aýdaýyn men. Demledim, sag ol. Sağ ol. Sağ ol Muhammed. Gaty dogry belläp geçdiň. Sebäbi Türkmenistanda konstitusiýon bir guruluş ýok. Şoň üçin hem watandaşlar öz hak hukugyny, konstitusiýon hakyny, hukugyny bilen aklar. Munun biz görüp oturýarys Türkmenistanyň içinden gelen bir video vardy. Sosial mediada gördüm onu. Daşozyň bir ýerinde ýaşaýan bir watandaş misal üçin 50 hektar ýaly ýeri alypdyr. Şoňa da bagwançylyk edipdir şonu. Bag ekipdir şo ýere. Onu näçe ýyllap östürip ýetişdirip bagyň mewesini alyp başlan wagty eýýän şoňa ewinim tagwanly özüni hukukçy diýip gören haramzadalar gelip elinden alypdyr şol adamyň. Öz ýüzüni görkezip aýdyp beripdir. Bulam näme? Hakynyň, hukugynyň ýokdugy. Ýa-da Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň ýoklugyny görkezýän bir zat. Sebäbi ýerde öndürilen önüm eýýam öz topragynda esasen şu Türkmenistandaky güneşe baý bir ýurtda ösüp ýetişen meweler hökmany içinde vitaminleriň hemme görnüşi bar bolmaly. Sebäbi öz ýurdumyzda öndür, güneşli bir ülkede ösüp ýetişip dur ol meweler. Ertirki günem şonu ýaly. Orta gelecek, yani saparagan aýdyşýaly hemme zat avtomatik şekilde orta gelecek-de. Sebäbi vitamin yetmezçiligem ortadan aýryljak. İnsanlaryň iýmit yetmezçiliginden hem biz o meselede ortadan öz aýryljak. Şerde Merdan kardeş elini galdyrdy. Baş üstüne Merdan kardeş. O şeýle indi az aňrakdan başlajak bolýanda men. Ine tarih Türkmenistanyň topraklaryny, Türkmen topraklaryny Rus imperiýasy bahry bolmakka biziň ata olanymyz ýani ýerine görärek ekin bilen, maldaçylyk bilen meşgul bolup gelipdirler da ýani. Önüne gerek bolan ýani Taşdöwreň bazaryň isleýän önümçiligini şertlere görä ýetişdirmäne mümkinçiligi bolan önümçilikler, ýani mal bolsun, göwgenim bolsun. Şunu çelle ýani öz topragyny gelipdir da. Indi ondan bäri gaýtsak, Akpaşa boldy, topraklarymyz elimizden alındy, soň gazallar geldi. Renkini töldük. Onda da ýani hususy diýip ýanka ätlak etjän näme sözüňiz bardyr, hususy ýerler hususy boldy, ýani kön ady bilen kalgoz boldy. Ýani köpçülige degişildiýmek da. Indi şu wagtky ýagdaýda ine bizde Türkmende näme bar, elinde näme bar Türkmen? Topraksyz bir ikmanda bolan bir millet görünýär-de, seredýän bolan. Indi rejim tarapyndan karşy, ýani sessiz bir hili näme bilen karşylyk bilen halkyň beýnisine impoze ediljek bolan bir düşünje bar da, ýani şeýle meniň gowy diýen nämäni berjek bolarlar. Ýani sebäbi nefinet görýär bolyn 99 ýyllyk, 29 ýyllyk
Tärende yerime isleýän ekin ekýän diýip ortagy maglumat çykarýarlar. Ýöne isleýän olaryň isleýän ekini näme üçindir dediňe buğday bilen paxta bolupdy. Owaça da diýýärler da edebilirler. Bu şu wagt edil Türkmenistanyň halky üçin paxta ekini ýa buğday ekini rentabiline däl bolupdy. Elbetde strategik ýagdaýda ýani döwlet derejesinde iýjek nalymyz ýani buğdaýymyz, geýjek eşigimiz, paxtamyz bize gerekdir belli bir derejede ýöne umumy milleti paxta bilen buğdaýa baglap goýmaklyk edil şu wagtga ýaly. Bu ýöre edilýän oýnlanan bir görünýär da şu neçelerde aýdyl geçildi, açyldy üstleri. Indi şeýle de bir zat bar ene Eýkmanda türkmen bar diýdik. Dünýäň ýüzüne ýaýran ödüne özüni günäkär edýän bir türkmen çykardylar da orta. Başaran bolsaň pul gazanarsyň diýip. Ýöne şol toprak eýesi bolmalydygyny, ýaşap, dogulup, enetäňem önüwes gelen ýerler bardyr Türkmenistan adyndaky. Aslında şol topraklar bizim öz topraklarymyz ýöne elimizden alınıpdyr, elimizden alınandan bilemzok, almalydyk, ýygyna almalydygynan bilemzok şonu. Ne daýhan bolsun, ýa maldar bolsun, ýa başga bir kärhana öndürüjisi, mal öndürüjisi bolsun, her kimiň öz topragy bolmaly aslında Türkmenistanda. Üzüm eksin, ýa-da paxta eksin rentabilini görüp bilse edil, buğday eksin. Dünýäň ýüzünde bazar näme isleýän bolsa, bize näme mümkinçilik berýän bolsa, amatly ýagdaýda näme öndürüp bilýän bolsak, şonuň önümçiligini etmeli ýani türkmen. Beýdip bir gün Türkiýede 2 üniversitede ýene bir gün Ýužny Koreýaga gidip ýygyp bermeli däl. Ýani bir türkmen diňe özü gelip giden nokta ýerinden we goşaklary geljek, ýani nesli geljek. Nesline näme goýup gitmeli türkmen. Ýene de öz ýaly ýygyp gitmelimi, ýykmalymy bir ýerleri. Ýa-da ýanky belleşiňe ýaly bir näçe toprak hektara bag ekip onu da ýene elinden aldyryp bermelimi. Bu haçan-haçan bir ýagdaý dowam etmeli. Şöyle düşünmemiz gerekli da topraklar üstünde doguldukmy? Topraklar birinki olmaly. Haýsy bir belli bir azajyk adam agramly böleginiň halkyň agramly böleginiň elinden topragyny alyp onu öz islegine görä ulandyrmakly diýmek istada bir ýalňyşlygynyň, ýani düýpli ýalňyşlyk bar. Bunuň ziýanyny kim çekýär? Agramly halk çekýär. Nädip çekýär? Denanlamy ýurtdaşynda onuň manyň hyzmatyny edip, iýje günde 24 sagat ýatman turup, aýlap, ýyllap çagalaryň ulanyp, öýlenip, durmuş gurup gidenlerden bilen oklar. Ýani ýanlarynda bolup, ene tallarynyň ýogalaryny bilen oklar. Ýene de erki adamlar diýip olaryň ýene şöyle özüniň ýurtdaşyna çykyp işlemeginde özüni är görüp bilýän, ýigit görüp bilýän, öýüne pul getirip bilýän bir ýalňyş düşünjäni dowam etmesini kesip biljek daşy toprak eýçiligi. Onda da ýanky hususy toprak bolmaly däl-de şahsy eýçilik, ýani bir adama değişlik. Şahsy eýçilik bolanda ýani miras özünden soňky geljek toklaryna da galyp biljek. Düşünjäni, şu düşünjäni beýnine oturtmaly gerekli halkymyz. Sonda da insan islen günowa karakter, islen garpy ekär. Her kim öz bir ustahlyk taraby bolýar da, kim üzüm ekip biler, kim bilmedim bir önümçilik edip böyle bir süýde önümçilik eder. Bu mesele bilen topragyň halka geçmegi bilen şahsy eýçilige gaty strategik bir iş bolýar da. Hem ýurda eýçilik, bolýan ýurduň eýçikden, oň içinde näme bar? Halk azyk önümçiligini öňünden önse hem el yeterli bolýar, hem islen azygyny imitine
imitlemesine goşuyla da imitasyonuna goşuyla istendik yani gerekli ýagdaýynda. Bir çetinden göw önüm bolar, bir çetinden bakça önümler, bir çetinden bağ önümleri. Onun daşyndan ene et önümçüligi bardyr. Onun demesi protein diýip bir neme bar da geçýände, urmanda geçýär. Şonuň dolu ýagdaýda çagalanmaz alyp biljek. Protein dolu alyp bilmesek, yani kalori diýen bir ölçeği birligi var da, yani göwgödümden, etimizden, süýdümizden kalori, yani aramly bölegini alyp bilmesek, azyndan 1000 ýaşyr kalori bolmaly. Çagalarymyzyň beýni ýapysy, yani akylly çaga, ýöne sada dilde aýdýanymyz akylly çagalarymyz dörät bilenok. Yani giň garaýşly bolup bilenok, ýurt eýesi bolup bilenok. Bir zat, yani bir ýurdumuzy öňe getirip biljek, medeniyetleşdirip biljek, bilmedim, inowasiýa getirip biljek çagalarymyzyň gerekli kaloriýasyny alyp berip bilenok. Şonuň üçin içeriden arada neme geçendirler. Kazakistan bilen Ýewropada işli bir neme var. Şu adymy ýazdan çönök, UNESCO diýen ýazylar. Bir barla geçirýärler Türkmenistanda zemanlaryň göwreli we göwreli däl we çagalaryň belli ýaşlarynda olaryň ýot ýetmezçiligi, nutrient diýip bir neme var. At var. Şolaryň ýetmezçiligini Türkmen rejimi näme edýär ekeni? Unna ýa-da neme duduna ýot goşmak bilen, yani şu ýetmezçiligi öňüni aljak bolar eken. Aslında ol beýle däl, tinet görsem aramly böleg, yani prosentde bölseň 1000 çagadan näçe çagamyz ýok ele ýurdun içinde. Bel 5 ýaşa ýetmez. 10 ýaşa ýetmez, näçe ýok ele. Gan ýetmezçilik. Hemme zat nemede bir araşdyrdan görünüp durda. Ol daşyndan tinet bizim tebigatymyzda neme katastrofa ýagdaýda. Ne suwumyz, arada suwumyz bar. Neme arada topraklarymyz zaýa uruldy. Tebigatymyzda ýan kaçyp Aral deňizini Rus imperiýasy täpkär Aral deňizini gurady. Tinetden tozan üstüne tozan gelýändir. Ýene kışlarymyz kış ýaly däldir. Ýazlarymyz ýaz ýaly däldir. Şonuň üçin men toprağa şahsy eýçilige geçilmegi gaty zerurly diýip. Bu diňe biziň pikirimiz, düşünjämiz hem däl. Dünýäň gözüne seretseň toprak eýesi bolan ýurtlarda, ýani halkyň toprak eýçiliginde bolan ýurtlarda ösüşem madyr, saglyk madyr, gelişme de bardyr. Döwlet aklam sotaýda dörät durandyr. Hemme taraplaryň ötüşi bolýar. Biziňki ýaly koloniýanyň içinde otursaň, topragyň eýesine tärendeligine ulanyp berseň, diňe ýa-da başga zat görüňok, hemme tarapdan katastrofa bolup durur. Öyle, sağ olun geldi. Sağ olun Merdan kardeş. Gaty dogry bellep geçdiňine şu ýanky vitaminli öňümleri iýmedi üçin insanlaryň organizmi has pes derejäge gelenme, ýanky çağaçyklaryň ölüminiň köp bolmagy, insanlaryň bir 50-60 ýaşdan ýokary ýaş bolmadygy näme sebäpden ekologiýanyň zäherläp dur, bu paky diýdi, beýleki zäherli ekinleri ekip, şol önümçiligi has ýokarda tutup, yerleri, topraklary zaýlansaň, öz-özünden ekologiýa da, tebigat ham, howa da hemme zat bir-biri bilen baglanşykly bolan üçin şu ýerde zaýalap dur. O da täsir edýär ýaşaýjylaryň ganyna, organizmine täsir edýär. Oňdaşyndan näme dünkün bir gepleşigimizde bellep geçdik. Himiki zawodlaryň ýaşaýyş zoloklarynyň edil göbegine ortasyna yerleşdirilmegi hem
Muň üstesine yine bir nemani ortağa getirýär-de. Keselçiligi, hastaçylygy has insanlara ýakyn bir ýere getirip bilýär. Bu zatlar hemmesi şu an bir katastrofiki ýagdaý Türkmenistanda hemme taraplaryň ortağa gelen. Şoň üçin biz şu zatlary hökman ortadan ayırmaly. Bu gidişde gitse Türkmenistan yok bolup gitjek. Şu ýerde Melike Mollum ýa Oğuzhan kardeş haýsy öňürti el galdyran bolsa başladyňa. Salam. Kardeşler, ildeşler. Hoş geldiňiz. Toprağa yetip, sağ olun. Toprağa yetip bolmaly diýdik de, gerçekden hem hakykatdan hem topragyň eýesi bolmasak, bir adamyň özüne bolan güwenem ýokda. Anamam ýok, güwenem ýok, bir samimiyetim ýok. Bir düşük bir derejedäki bir insan bolýanda Afrikadan ütgeşiklerim ýokda, Afrikanlardan. Bizim haňyryk seredemizde, taryhymyzda seredemizde bir imperiýa bolan bir döwlet, jurt, dünýä häkim bolan bir ata-babalarymyz bar, ogudlar. Şuň güne seredende bolsa, şolaň nesli diýeriň ýa därdi. Ol adamlaryň neslimişi diýseler, güljekler de. Hakykatdan hem gülýärler şu wagt. Bolup görüşmedi. Şu paxta diýdiňizde, ine şu toprak şorlatýan zatdaşy. Şu paxta öndürüp şu halka peýda degen yer barmy şu Türkmen halkyna? Ya bir şu Türkmenistan içinde bir jorrap çykýarmy? Ya da bir egneşik çykýan bir halka bähwitli bolan bir yer barmy şu? Halka bähwitli yeri ýok. Muny ýygdyrýarlar, gulýal edip, halka gulýal edip bulanyp, soň höýürden başga bir milletler görýärdi muny. Şonuň üçin bu rejimden guturmaly kendimizi. Kendimizi bir rejimden gutalmasak, aýrylmasak bunlardan bizim bundan da beter boljak günümüz garaşypdy bize. Şonuň üçin bir Rus imperiýalyň gol astyndan çykmaly, bir Rus imperiýaly bir bilgisizlik, bir jahilliň bir agyra baş ekende. Aral deňizini guwratdylar da bilgisizlik sebäpli. Bir deňizi guwrady bildiler bara. Paxta ektirip. Paxta eme ýeri şorlatdy, antany sarnan çykardy. Gelin gyýlan çağalaryň öz güwenini tökürdi. Bir haýwanyň tapawdyň bolmady da. Sen ýyl boýu 9 aýlap, 10 aýlap hyzmat edýän, soňunda da bergidar çykýan. Näme diýmek bu? Bu bir antarlyga sygjak zat däldi bu bara. Ony näýdi wujdan bilen edip bilýärler. Bir halkyň elinden topragyny almak, gul bolmakdyr. Gulçulukdan çykmaly biz. Bolmasa biziň nesillemizden ýok bolup gider. Muňa da halkymyz düşünmesi gerek. Düşünüp bu ýolda birlik, beraberlik bilen ýörelmelidir. Muňa bilgi bilen çykmalydyr bir rejimiň altyndan. Hemde her kimiň özüniň bir bilgisi bolsun. Ýurdy, topragy eline alandan soň şoruny nähili gidirmeli biz bu topragy. Ýuwup gidirmelimi ya da başga bir şekilde gidirmelimi? Bir topraklar biz bu şorlan yerleri gene de bir hasyl berer ýaly ýagdaýa getirmeli da. Sebäbi şu wagt Türkmenistan içinde şor bolam adama kesel bolýar. Çağalary kesel edýär. Bu şordan galýan hapa tozlar adamyň meýdesine gidýär, öýkenine gidýär. Soňra değişik keseller çykyp barýar. Viruslar. İnsan 45 ýaşy ýetmän ölüpdi. Orta ölüm 45'e geldi. Ýaş çağalar ölüp ýaty. Cennet ýaly watanymyz dogdak boldy. Maňa bir halk bolup bir eýe durmaly. Maňa degmedik. Ýylan ýaşasyn. O ýylan saňa da degýär. Sen başka ýerde ýaşamak, sen hem şol ýurtda ýaşaýan. Bu ýurdun daşyna çykyp gaçmak bir çözüm däl. Maňa millet bolup bu watanymyzy gazanmaly. Almalydyna bir rejimden gutulmaly kendimizi. Özümizden guturmaly, gelecek nesilmizden bu rejimden azat etmeli. Bolýar men şu ýerde duraýyn.
üstünlüği ýetiýär. Sağ ol. Oğuzhan kardeş. Katı doğru zatları paylaşan için köp sağ olun. Melike Moğolin buyurun. Esenlikler kardeşler. Yani şu yankı aydan zatlanıdın üstüne menem azıcık öz fikirime koşayım. Şu ayet dinle oturdum kardeşlerde. Bu sade siyasi ve yer toprak reformasının geçirilmeyi demek yurt düýüp götür üýt götürecek şeyle fikir geldi demek. Sebebi yine yurt taşına gul bolup çıkmamyzyň sebebi yurt toprak eýesi däliligimiz bizim ýöne vatanymyz ba. Nirelden Türkmenistan'da ýöne bize ait bolan hiç zat yok. Biz şu taýda 10 ýyl işläp bir jaý talanam bolsak, aňarda elimizden gaňryp alyp bilýärler. Diýmek biz bir gul toprakdanam hak hukukdanam mahrum edilen bir mal şeklinde özümüzde gözüňe getirýän halky gatam görmesinler. Hemmemiz şeýle. Şu yer su reforması, iktisadi siyasi reforma geçirilse bizim yurdumuzda biz hakykatdan yer astı baýlygymyz bilenem, ýeriň üstüne daýaladylar ýoksa yer üstü baýlygymyz bilenem biz gaty öňdäki ýerlerde durýar. Ýöne şu baýlygymyz bilen buýsanlar ýaly etmediler, o baýlygymyzy orsyp dur, oňa da eli bilen çyk berýänler bar. Men döwletlik özüni atlandyrýanlar. Indi şu şahsy özelleştirilse de şahsylaşdyrylsa topraklaryň diýmek şu ekologiýaň häzirki ekologiýa zaýalap duran klimat vitamin yetmezçiligi, keselçilik şu zatlaryň özüm şu reformalaryň geçirilmegi bilen ortadan aýryljak. Sebebi ine her kim öz topragyny özüninkide, döwletinkide 5 ýyl hyzmat edip sen elinden alyp özüňe bergide çykarmaya. Eýen sen öz şahsy topragyň bolan üçin sen bu zatlar ekip bilýän, bu ekilýän bağ, bakçalar, gül bolsun, nähili bolsa şu ýaşyllyklar şularam klimatyň neme çykarýarlar. Şu zäherli howany arasalap durýar. Bu da bizim ekologiýamyza da täsir edip bilýär diýip düşünýär. Hemen şu ýeri şahsylaşdyrmak ne şeýle hem toprak eýesini baýatýar. Hem döwlet baýýar. Ne halka yerler satýar, hazynamyz baýýar. Toprak eýesem şahsy ýeri topragy bolan soň olam oňa hyzmat edişini has yürekden ýapyşyp hyzmat etýär, şol topragy berimli ýagdaýa ýetirýär. O taýdanam kaliteli gowy önüm alyp bolýar, hasyl alyp bolýar. Ondan ekesi gelen zadyny ekip bilýär. Sen paltek buğday ek, soňunda da sen özüň bergili çykarjak diýen ýok. Şonu diýme nemesi ýok hiç kimin. Ondan ýurtdan sen öýüňe satyp berge girip ýurtdan çykma nemäňem ýok. Sen näme üçin men öz topragymma Gülýary ýurdumda men öz topragyma hyzmat etjek gelip bir ýat ýurtda tanamadyk, bilmedigim göňüne eletbey diýip hyzmat edip ýöremde. Bizim ömrümüz geçdi ýat ýurtda. Ýöne giç düşündik biz şu zatlara. Şu şahsy eýetçiligiň hem döwletimizi, ýurdumuzy hem Türkmenistan näme illeşdirmedi diýilme vatandaşlar hemmetinem toprak eýelerinden baýadyk biljek zat. Bu gaty önemli hemem hukman geçirilmeli diýip düşünýän. Ondan her kimin öz ýeri bolsa ýa hususy ýerler hem ýer gözelleşip tertip düzgüne girip başlaýar. Topraga bolan çykda jiňam gysganman edip berýän hyzmatyňa etýän şol topraga sen öz ýeriň hem üstleseň şol taýda bir kiçirek tekstiller gurup bilýän, zawod, fabrikalar gurýanmy bir çetrekden ýer alyp. Hakyky bizim
Soň iş gözläp ýurtdaşyna çykmak gerek gel. Biziň çagalanmadyň gelejegi ýa men gözüňme getirip başladym da şu wagt kardeşler gürrüňler otyrna merdan kardeşimiz düşündirýär. Biziň çagalanmadyň gelejegine ýa gurup başlaýar. Şu reforma geçirilenden edil häzirki ýagdaýymyzda bolsa biz haýsy ýurda gul bolup barar kamen oglum gyýdym ýa agtyklam dik düşünýän kelläňde gece günlük. Indi ýurtdaşlar bizar boldy, türkmen adyny tanatdy, ýakasyny tanatdy. Hemme ýerde kogunna, ýygyna bolup ýören sygan ýa-da millete urdulyp biz. Ýurt biziňki, biziň göbek ganymyz daman ýurdumyzda biziň eýe çykmana da hakymyz bar. Näme üçin iki sana sömürü otursun, orsa dagadap atasynyň maly ýa-da biziň ýurtdaşyna gulçulukda ýa ölüp galar, ölümizden görmerler, çagalar, çagalamyzdan aýry. Şu reformalar hökman geçirilmeli, her kim öz çagasynyň arasyndan ölüp, örüp, işine gitsin, gelsin çagalarına daha goýubiljek mirasymyz şu. Bu gaty gowy neme reforma hökman geçirilmeli diýip düşünýän, begenýänem şu reformadan geçiriljegine şu wagtlykça şu zatlar aýdaýyn. Sağ olun Melika Mollin. Gowy pikirleriňiz üçin. Farahat kardeş buyurun. Aldırdınız. Ederine kardeşler. Ve yer tu reforması diýmek önüme öndürmek diýmek. Adamyň gulçulukdan çykmagy diýmekdir. Özüne gelmegi, akylly, bilimli, üretici bolmagy diýmekdir. Yani öz ýeri bolan adam hökman önüme öndürer. Öz isläňä eker, diker, satar açyk bazarda. Ýurtdaşyň eksperimiň berken gidip bilgi alyp geler. Näme diýýär? Men satýan birini misal üçin otak satýan şo näme satdy? Isledem şonu aňa näme betişdirýärler. Şonu bilgiler gerek geler. Öz-özüne ilýändir. Bu zatlar halk gulçulukdan çykyp öz ýeri bolsa, halkyň finansiýada gowlaşsa, bu zatdan öz-özüne gelýändir. Bilimiň, ilimiň. Özü gelip durandyr. Häwi gidýän däsen. İş sapar edýän, gezmäne edýän, şonu görýän dä, öwrüňiň gelýärdi. Işada okuwçy eleşdirýän, ogluň gyýdyň okudýan, hani öwrün bilip. Özüň okumasaň, ogluň gyýdyň urajak. Onuň bir newit gaz diýip aýtdyňyzda, newit gazyň näçe keň bolsun, hiç fidasy ýokdur, önüme öndürmesek. Ihasy maksat önüme öndürmeliler. Önüme öndürmeseň newit gaz ma diýip buýsanma oňa. Bir günki taryk ýok bolup gidersiň. Ne? Dubai. Dubai'de her önüme öndürülen ok. İla şillan görürsen ödene. Yo Dubai çok gider. Newit gazdan da edýär. Şoňa sana baýa, häzir. Önüme öndüren oklar. Ihasy maksat önüme öndürmekdir. Önüme öndürmeseň halk bilmem bolmaz, bilmem bolmaz. Önümçülüğünü göstermeli. Önümçülük günüdün dünya tanıtmaly. Biziň çağalamydan oňaly. Edil häzir biz ejätse çağalamyň aldy. Eni urujan berden çağalam o takýan gowy ýaşadan ýa çağalan hiç gowy ýaşamaz. Olara okutmasaň, bilim bermeseň, şu önümçülük öwretmeseň çağalan hiç gowy ýaşamaz. Seni gowy ýaşamasaň çağalaňam. Gul. Gulun näme bilmeli, gulçulukdan çykmaly, önüme öndürmeli. Newit gazynma, ol ýok, newit gazyn bolsa bolaversin. Oň fidasy ýokdur. Önüme öndürmejek bolsaň. Ýa-da aýtjakam şular watandaşlar. Sağ ol Farahat, gaty dogry. Önüme öndürmedik ýerde, ene şu öndürülmediğinin sebäbinden şu imit etmezçiligi Türkmenistanda şu gün dowam etdir. Muhammed kardeş, buyurun, başlygyny. Sağ olun, men sesimi eşdilýärmi? Men şunu soraýyny görtü. O gelip dur sesiniz. Wayna ýaňy Farahat kardeş
Gowurda da geçdi da şol. Häzir eger ýurdun eýesi boljak bolsa, halk birinji bilen topragyň eýesi bolmaly. İkinciden hem ýankaly topragyň eýesi özi ýaşaýan ýurdunda topragyň eýesi bolan adam hakyky bir erkin adam, hakyky ýurdun eýesi adam bolup bilýär. Bolmasa ýaşap oturan ýerem özüne değişil däl bolup ýa-da ýaşap oturan ýerine mislen şu adam göçürüp ýaşap oturan ýerini tekidläp bilýän bolsalar onda ol eýem ýurdun eýesi däl diýmek. Topragyň eýesem däl diýmek. Onuň üçin haçanda şol ýurt ýa-da ýer eýeli bolanda şoň bahasy bolýar, kymmaty bolýar da. Ne eýesiz ýurt, eýesiz topraklar we Türkmenistanyň içinde nähildigini hemmämiz görýäs. Bir düşündirmek gerek gelýär-de. Bir täze bir zat gurrun beremzok, bar zatlar gurrun berýär-de. Bu ýurdun eýesi bolmak üçin hem elbetde ýankyl gulçulukdan çykmaly. Ýurdun eýesi bolmak üçin gulçulukdan çykmaly, göreşmeli. Hakykatdan hem şol ýurdun eýesi digimizi, hakykatdan hem şol topragyň eýesi digimizi biz görkezmeli. Oturan ýerimizde ýankyl almak iş agzyma düş. Ýa-da Hudaý ýeterer bilen ne geçen günümüz şu 50 ýylyň içinde ýa-da soňky 32 ýylyň içinde muny çok gowy bir tema daşy kardeşler. Muňa bir gowy meseleni ortaga atdyňyz. Mene hem beğenýän hem bir höweslenýän haçanda bolsa bir ýakyn we gelecekde özlemez hemmämizden bir toprak eýesi bolar, ýurt eýesi bolar. Uly bir mesele daşy. Üstünde köpürak durulmaly. Şu atykça şu aýtjam. Sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş, şu ýa-ni sizin birläp geçişiňiz ýaly topragyň eýesi bolanlar halk öz hukugyny, hakyny, hukugyny talap edip biljekdi. Ýanky 5 ýyllap, 6 ýyllap ýa-da 7 ýyllap 50 hektar ýere bag ekip onun birine berip biljekdi. Eğer karşındaky sana gelip sen yerini aljak bolan adamdan yakasından tutmaly evşitler. Näme üçin sen men buna bunça azap etdim? Sen näme hakyň var diýip tutmaly. Hani men konstitusiýon guruluşdy, hani men konstitusiýon hakym nirede diýip tutmaly. Eger şon şeyden olsa karşısında bir adam durup bilmez. 20 deşik tapmaz şol adam. Şol vatandaşlarymyzy şu derejeye getiren zat şu topragy näme üçin wagtynda türkmen halkyna paýlap berilmendir. Näme üçin şonu türkmen halky talap etmendir. Näme üçin öz hukugyny, hakyny talap etmendir vatandaşlar. Şoň üçin şu soraga da jogap berip geçmeli biz ortadan. Farahat Oğuzhan kaldırdı galiba. Yanlışmasam Farahat mı? Buyur Oğuzhan. Paraat kardeş gatyp bu burada bellek geçdi da şu neft bag, neftin gadyň diýdi. Neft gadyň Türkmeniň bir baýlygy däl bu. Türkmeniň baýlygy nesilidir. Şimdi yine bir 5 ýyldan mı 10 ýyldan mı dünýä ýüzü ýeşil energiýa geçip barýarlar şu wagt. Ýeşil enerji näme? Ýa güneş paneller. Yani neft gaz benzin bular howany daýalaýarlar. Howany daýaladyk üçin şu anda ýeşil energiýa geçýär. Yani deňizlerden tolkuny bilen enerji öndürýändirler. Ýa-da insanlaryň metrolarda ýören wagty şolaň aýagynyň altyndan enerji alýarlar. Tamam. Öyle dünýä öyle ösýär ki biz nirde dünýä nirä gidip barýar. Tamam. Biz bu neftimiz baýlyk däl neft kalbini. Öňçülük bilen biziň baýlygymyz nesilmizdir. Toprağımızı ele alıp çağalanmazın bir geleceğini bir gowy şekilde ýaşar ýaly bir şert döretmekdir. Ne biziň baýlygymyz bu nesildir. Yine 10 ýyldan diýeli. Bu neftin gadyň hiç ýere gerek geldi. Ýa dünýä ýüzü ütgäp barýar. Sagatma sagat ütgäpdi. 10 ýyldan saňa neftin gadyň hiç ýere maljak. Şonuň üçin biz bilgi bilen öňe ýöremeli.
yeşil enerji bilen, güneş paneller bilen, öz toprağımızın eýesi bolup, öz ekjek dadymyzy, gelecekde näme ekibiler, buna düşünmeli. Millet bolup, bu zulümden gutulmaly. Çağalamyzyň gelejegi üçin toprağın eýesi bolmaly. Gelecekde nesillerimiz üçin bir zatlar koyup gitmeliler nesilimize. Ine atalamız bize histat koymadılar. Dağap yatan bir yurdu koydular. Hem için sesini çıkarmadılar. 94. yıllarda, 91'den 94. yıla çeldi toprağı halka verip başladılar. Halk öğrenişip başladı, alıp başladılar. Kolxozun mallar paylandı. Sonra da yetişen anı bilimi, aydın adamlanmadı, ayırıp başladılar ortada. Şuna da halkımız sesini çıkarmadılar. Öte el şarpışıp daşla öldürmeliydiler. Yine daşla öldürmeliydim gelip düşen günümüz şey. Yine bilgisizliğin getiren günümüz şey şu gün. Şunun için biz aydın insanlarımızı diye çıkmalı, toprağımızın eýesi olmalı. Bir insanın değeri vardır. Elinden iş gelmeyen insanın hiç değeri yoktur. Bahası vardır. Her bir insanın. Öndürü bilyen, ılımı bilen, halkı bir oyunduru bilyen insanların değeri öyle bir yüksektir, büyüktir. Ne biz şu dağıtlara düşünmemiz gerek. Şu dağıtlara düşünen günümüz biz aydınlığa çıkabiliriz. Aydınlığa çıkmalı, olmasa tarihten sihirli gideriz biz. Yok bulmanın tam kenarında tutuşu var. Buna da millet düşünmesi gerek. 5 yıl, 10 yıl yurdun daşında tergerdançılık, çağalamız nähili ul oldu. Ya da nähili bir duyguýyny geçirýärler başyndan. Akşam yatan wagty ağlap ýatýarlar. Ejetini kakasyny göreti gelip. Nähili bir ýagdaýa gelip düşdük biz. Biz muňa hemmemiz düşünmemiz gerek. Eger biz watanymyza dönjese, ýygyma da gitmeli biz. Baramyz soň 5 ýyldan, 10 ýyldan soň bu çağalamyz näme diýjek bize? Diýjekmi ya ben ýurdun daşyna gidip sizi ekledim diýjekmi? Hadi men o ýere ýurdun daşyna gidip bir ýerini götümi süpürip sizi pul uratdym diýjekmi? Utanmadan. Utanç. Öyle bir utanç ki bunu tarih bile sigil bilmez. Bu Türkmeni hiç bir yerde silanmaz, hormatlanmaz ýagdaýa getirdiler. Bunlar kendi milletimizin eli bilen ettiler. Biraz toplum gowy ýaşamak üçin milyonlarça adamy açlyğa sürüklediler. Öyle bir açlyğa sürüklediler ki öz doğduk mekanından, öz yurdundan kaçıp topla kaýyl bolar ýagdaýa getirdiler. Şuna hiç kim sorak berebilen yok. Näme üçin men şöýdip böldüm? Näme üçin men ýurdun daşynda sergerdan bolupdym? Näme üçin men öz yurdumy taşlap başga bir ýurdun gelejegi üçin özümi harjapdym? Bu da düşünmemiz gerek. Birazcık insan bolmamız gerek. Samimiýetleşmemiz gerek. Bir-birimize bir ajymyzy dökmemiz gerek. Ajymyzy paýlaşyp bir azjyga bolsa hafifletmemiz gerek. Gürleşdiňçe açylarsyň. Gürlediňçe. Gürlemeseň açylmarsyň. Sen aýtmasaň sen neler çekdiň hiç kim bilmez. Şonuň üçin özüň başyňdan geçireni paýlaşmany öwrenmeli. Ne çağalar aja şuwat. Haladylikler boş ýaty. Ertir ýerden erkek maşgala işe gidende ýerinde aýal maşgala şu gün ertagyndan näme nahar taýylaryn şu çağajyklama näme iýdirerin diýip nähili aladalar edýär. Ya da özüni ters ýola urýarlar. Keypine mi etýär? Namys diýen zat o kadar golaýmy? Satylar ýaly. Öyle mecbur boldugy üçin etdiler şunu. Mecbur etdiler şolada.
milleti nähili ýagdaýa getirdiler. Düşünen günleri var ha millet. Bulara öýle bir ağaca gustururlar ki onun hasabyny bile berebilmediler. Öz watanyna dönüklik etmek iň agyr bir dünýäde görülip eşitilmedik bir iň agyr jezany berler. Bunun üçin bu ýagdaýdan çykmaly. Şunu edip börüllerem düşünmeli. Näme edip dönmen diýip bir aklyň aýlanmaly. Nähili ýagdaýa geldik biz. Düşünüp bir görýäňizmi? 8 ýyl, 10 ýyl ýurdundan çykyp gaýtdyk ya. Çağalarymyz diňe telefonyň üstü bilen görýär bir-birini. Telefonyň üstü bilen görün bilen olama dogry idil çeken ok. Şol internet ulgamynam gysytlap dyndylar. Näme üçin? Bilgi sızmasyn diýip. İçeri bilgi girmesin, oýanmasyn diýip. Böyle zulümlik edilermi öz milletine? Bunu hayvan bile kaldırabilmez. Yani insan kaldırıyor şunu. Vicdanı var adam var ama bunu edebilmez ki. Birazcık düşünersin ya näme edip görmen diýip. Men öz milletime, öz halkyma nämeler etdim diýip. Düşünmemiz gerek. Bu rejimden gutulmamız gerek. Ýeke birimiz däl. Hemmemiz şu gämiň üstünde. Şu gämi batyk edýär. Şu gämi gowy ýaşap görürlerem batyrýa, irwet ýaşap görürlerem batyrýa. Toprağın eýesi bolmak iň önemli zatdyr. Milletiň awraýyny galdyrar. Samimiýetini getirer. Millet bir-birine saýgysy bolar. Özüni oýnadyp görmez. Başkalara talaban bolup bermesin. Gulçuluk etmersin. Toprağın eýesi boldukdan. Ýüregiň suwly bolar. Arkaýyn gürläp bilersin. Düşünjäň artar. Gürlediğin içede açılarsın. Millet açılması gerek. Siyasata da koşulması gerek. Sebebi şu siyasetin içinde. Öyle, sağ olun. Sağ ol Oğuzhan kardeş, katı doğru zatları paylaşanın için. Teäwi Türkmen halkyny bu derejeye getiren şu jenayet diýdiňiz da. Jenayatyň hem iň ýokary jenayaty bu. Mundan başga bir jenayet bolup bilmez. Teäwi öz halkyna şeýle bir zulüm eden, şeýle bir jenayet işlen, yani öz halkyny şu bir döwüm çörege zar eden bundan artık jenayet bolup bilmez. Bu hiç bir ýurtda görülmedik jenayet vatandaşlar. Şunu biz belläp geçmemiz gerek. Sebebi millet bir döwüm çörege zar bolan üçin öz hakyny hukugyny talap etip bilenä şu derejede aňy hiç zada ýetenä. Sebebi insanlaryň garny aç adamam hiç bir iş etip bilmez, hiç bir ädim etip bilmez, öňe gitip bilmez. Teäwi şu derejeye ýetiren adamlar bizi jenayatyň iň büyük jenayatyny işleyen adamlar bize. Şoň üçin bu sistema hökman ortadan aýrylmaly. Näme üçin topragy şular öz halkyna paýlap bermendirler. Näme üçin şu zatlaryň öňüne geçipdir şu ykdysady reforma, Sapara daýynyň eden ykdysady ýer su reformasynyň has öňüne geçipken aýdyň adamlar ortadan aýrypdyrlar. Näme sebäpden edipdirler? Şu soru gelip çykýar ýene-de orta. Munam bir kardeşlerin biri belläp geçerler. Jörde Parahat kardeşe söz bereli. Buyur Parahat. O kategori diyorlar. Bu zatlar beni bunun üstüne var. Hal Türkmen halkını beytmi şeyden uğruna gati Rus imperiyatı gati işlettirdi üstüne. Kirli de öptürler de. Burada adam gulşurga gitmek, gul saklamak, közemek, öz vatanını taşak etmek, gati ulu şarp yaptırlar da. Köp bansagat ediptirler de. Yurdu közemek için. Ne için? Yerin altındaki maksadı, olan maksadı yerin altındaki nevdin gazı almak için. Nevdin gazı almak için. Bilin. Topraksı oydular, yersi oydular, ağırnamatına ayırdılar,
Indi gaty öse düşmanam öz içimizden tapdylar da. Öz içimizden özüme düşman bolup biljek adamlary. Güllep gaty seçipdirler da. Ne edip tapdyň muňan adamy diýemeli? Kim getirdi? Gözüň ýumup gözüň tap bolmaýar şuny häzir. Şoňan adamlary. Öz doğunyny, jigitini, watanyny, topragyny düşmançylyk edip biljek adamlary. Bulan tapşyran seretdene. Yine şu rejim 10 ýaşyl dowam etse, Türkmen halky kartadan hiline. Gidip barýar. Türkmenistan halky ölüme buýrulan. Bu ýapdandan ýurtuna çykyp duran gaz, kükürt. Onuň her ýere göçürýärler. Todak gelýär. Şol kimikat kesel şonu görleşdirmedik näbel keseller diýen şuratdan ýaryna çykýar keseller. Bu kurtýar her ýerde bar. Ol gapdandan ak geçe murgap diri ak geçe tozap şoňa barýar. Ondan suwlak gidip mara barýar. Mara barýança näçe tuwlar bar, näçe oglar bar. Bu ikinleri uğraýar. Ondan suwal bitçen çagalar, adamlar keselleri. Şuratdan ýaryna görleşdirme keseller. Barynça ente buňa kede göremlik ýa-ni şonlar. Şoň üçin türkmen halky ölüme uýrulan. Eger şoňa ýer suw reformasy bolsa, iş geçilse, bolmaly. Bolan ýagdaýynda her bir türkmen fabrikaly, villaly Mercedes binerler. Vatandaşlar goýda düşünüň, pikirleniň, geljegiňi düşünüň. Men şunu etmem. Ya bu ajagan hanım şunu etmem. Özüňiz üçin, öz çagalaryňyz üçin ediň. Gürleň. Bu taýda iliňe palyt alyp, çekiş alyp çyk diýen ýok. Dogrulary dogry şekilde gürleň. Aýdyp bilen. Näme kim, näme az, näme ýok. Näme kim, hoşuňyza näme gerek? Şonu düşünüp bilen. Diňläp bilen. Killeň bir ýerde, gulaň bir ýerde, killeň bir ýerde bolmasyn. Diňläp bil, düşünmäň başaralyň watandaşlar. Bu topraksyz galýas, ýurtsyz galýas. Häzir ne adamlar doş ýurtdaşynda ölüp gitdi. Ýok bolup gitdi. Cesetlerem barmady owa. Türkmenistana. Türkmen ykdysady reforma geçirilen, rejimi aýralyň, baýaşalyň özümiz, öz toprağymyň ýeti bolalyň. Hiç arzuňyz ýokmy vatandaşlar, hiç biriň arzuňyz ýokmy? Menim Mercedes villam bolsa, fabrikam bolsa, ilmi nerme etse, kösenmän ýigişdim, kösenmän ýaşadym, elewrede ýurtdaşyna gidilenjek etsem diýen arzuňyz ýokmy? Şol arzuly ýa bolun. Arzu ediň bolmaly, arzu ediň. Arzuňyza gowuşjak bolun. Ýer suw reforma demek sen arzuňyzy ýetirmek. Arzuňyza gowuşmak, sen baýatmak. Bu bir kadam baýamak däl, bütün Türkmenistany baýamakdyr. Iki adam baýap şoňuny oňmaýar. Hemmeň baýajakdyň, hemmeň Mercedesli, villaly boljakdyň vatandaşlar. Sağ olun vatandaşlar, şolar men aýtjakdym. Sağ ol, Farahat kardeş, gaty dogry belläp geçdiň. Bu rejim hukmany suratda ýykylmaly vatandaşlar. Sebäbi rejimiň aýakda durjak hiç ýeri güýji ýok. Bunu biz Gurji Mejlis agzalary bolup ýürüýte bir karar almaly bu hakda. Sebäbi bu bir kanun hökümet impeachment edilmeli diýilip karar aldyk. Ýene de şo karara dolanmamız gerek bizim. Şol hukmany suratda edilmeli vatandaşlar. Merdan kardeş başladyň size söz bereli. Şeýle bir ýagdaý bar. Türkmeniň şu neçeli açlykda, horlukda saklanyp informasiýadan häzir informasiýadan uzak tutulup gelşi de ýene internetiň ýok diýen şekilde. Belli bir paýtagyň belli bir öz adamlary diýýän şolarda internet işleýän alan hakda ýokda. Indi şöyle bir zat bar. Dünýäň ýüzüne seretdiň ösen döwletler ýa ösen döwletler ösen ýurtlaryň ýa-da
ösüşde bolan ýurtlaryň halklary şahsy eşiligi nemeden de gaýdyp gelendir. Ýa-da ata-baba gelip oturandyr diýip aýdan. Şolaryň şolardan türkmeniň ýani näme kem ýeri bar. Şolaryň iki aýagy iki elle bar. Şolarda da bir kelle bar. Beýin ýapymyzdan bir ýöne ýan gaýtysmaly informasiýadan uzak tutulyp gelýän bir halkymyz bar da ortada. Bu sebäpden ýani barja bolan mediaň üstündenem ýa-da döwlet diýip adlandyrylýan goramallaryň telewizioniýa, radiosyň üstündenem halal gazanç ýa-da şu günüm şükür şonuň ýaly näme düşünjeleri impoze edýärler da ýani bir dini nämäni ýani nä tanış bize nä tanış bolan sözleri ulanýarlar. Nästaýda meniň baýlyga seretýän bir nemesi ýalňyş düşünjesi barada aýdyp geçmekdi da. Bizde taýyz döwründen bäri taýyz döwründe totalitar bir ýene-de wakum bardy. Ondan bäri awtoritar boldy. Nästan ýene-de bir wakum, informasiýon wakum bardy. Baýlar bize nähilerde görkezdirýärler ýa-da biz nähilerde görýär. Owurluk döwletiň başyna belli bir döwlet edaralaryna ýa-da hökümet edaralaryna işe geçip şu taýdan owurluk etýän ýagny material we finansiýal ýagny güýçlendirýän adamlara biz baý diýip düşünýäris. Ýani mal hal bar, ulogy bar, gowjaýlary bar diýip aýdyn. Şolara baý diýip düşünýäris. Aslynda ol baý däl olar. Baý diýip kim aýdylar? Önüm öndürýän adam aýdylar. Bizim ýani türkmeniň göz ýetiminde baý bolsa şonuň ýaly edenine edip beren, öz türkmen zananyna el uzatip beren, halkynyň, ogodaşynyň malyny halyny elinden alyp beren, ýani güýçlük, zorbalyk görkezip beren adam göz öňünde gelýär da baý diýip. Ondan baý bolanyň diýip aýdýar bolan halkymyza ýan adamlar gözüne gelýär, ýok men onuň ýa bolasym gelýär, bolasym gelen ok diýýär. Ýani gerek däl onuň ýa baýlyk diýip. Şol ýan gaýtysmaly bize berilen bir informasiýa bar, türkmene berilen ýalňyş informasiýany dogry diýip düşündirýärler da. Ony deňeşdirmek üçin bizde hiç informasiýa ýok. Ne kitaplar bar, ne de mediada bir ütüşük näme görüp bilýär. Diňe ýurtaşyna çykyp açyk internetden öwrenip bilýär näme diýeni. Şoň üçin şöyle bir ýagdaý bar. Hem bularyň edýän zorluklary bar, hem ýurdun ýaratdy ýerüstü baýlyklaryny almak, hem de koloniýadan çykarmadylyk bir Russiýanyň nemesi bar da baskysy bar. İçeride de öz türkmenlerimiz bilen öz halkymyzy ezik edýärler da ýa. Indi şöyle bir ýagdaý ýüze çykýar da indi. Halk öwrenmeli, informasiýa dürlüligine tin edip görmeli, şol belli bir düşünjeden çykmaly, ýogsa çagalarymyzyň özümiz hor bolup gelgenmede hor bolup geldik, çagalarymyzdan horlukda ýaşajakdyr. Bizde bolan zatlar olarda boljak geldir, daha beter bolýar da. Şöyle söýdem atýandyrlar orta. Türkmen merttir diýerler ýani. Mert sözünden bularyň eden zatlarynyň hemmesini çekip görmeli diýilen zat ýok. Gerek ýerinde koparyp almaly, hakyny gerek ýerinde gaýtaryp bermäni başarýan adama mert diýilýändir. Ýani görýän zorluklaryny, horluklaryny çekip beren adama mert diýilen däldir, oňa mankurt bir söz bardyr, şol oturýardy. Şoň üçin bäze aýdarazat kämini wagtymyzdan çäkli bolan ýene-ki gürüňdeşliklerde üstüne goşup berenmi?
Öyle sağ olun. Sağ ol Merdan kardeş. Muhammed kardeş, baş üstüne elini kaldırdınız. Hawa indi şu taýda bir üz çekme isleýän zadym var da ene şunça ýyllaryň dowamında gurgun edilse de bir aňarsy bärsy gelmeýän bir problemalar bar da, netijeler. Ne şu zatlar biziň başymyza şu zatlaryň getirilmesi halky bilgeçleýin jahil goýmak ýa-da ýa-ni terror rejimiň tarapyny tutup çykyş edip oturan mediasyny alaly, turma diýişgärlerini alaly, ýa-ni bilim terbiýe tarapyndaky adamlar, alymlar, professorlar tutuşluğuna halka işleýär-de, halkyň garşysyna, halky ýok etmek üçin, halky gullaşdyrmak üçin işleýän bir gatlak bar-da garşymyzda, halkyň garşysynda. Polisiýasam şoň içinde, mehkemesem, sudya, prokurorlaram tutuşluğuna halkyň garşysyna işleýärler. Şolary ýenedem bu adamlar terror rejimi hyzmat edýär-de. Bular muhty işlerini otaýda. Ýani edýän işleriniň artykmajy bilen garşylygyny alyp edýärler ýöne şolaryň edýän hyzmatlary garşysynda alýan nemelerem, ýani alýan pullaram ýa-da şolara berilýän nemeler hemmesi halkyň, ýene halkyň baýlygyndan berilýär-de. Häzir rejim Türkmenistanda misal üçin TV baýlygy birden gutoruk galan ýagdaýynda ýa keselik galan ýagdaýynda ýa-da şo taýdaky TV baýlyklar bundan öýle hiç kime gerek gäl bolan ýagdaýynda şo taýda rejimem galmaýar, ýa-ni diktatoram galmaýar, uly ogurlaram galmaýar. Şoň ýaly bir izini çöllüge urup taşlap gidýän bir neme derejesine ýetirýärler-de. Häzir şo taýdaky baýlyklary ýene-de halkyň garşysyna ulanýarlar. Halkyň bähbidine bolsun diýip şo taýda bir teňňede halka sarp edilen ok. Tutuşlugyna şol uly ogurlar, olaryň hyzmatkärleri şolara sarp edilip durdy. Ana şu diýmek näme diýmek? Eýesi ýok bir toprak, eýesi ýok bir ýer, hiç ýer bahasy ýokdur. Biz ýadyňyza düşýän bolsa kardeşler bir soňrak neme görüpdik. Aral Köli hakynda dokumentarny kino görüpdik, üýşüp. Gören kinomyzda ýadyňyza düşýän bolsa bir döwür bu taýlary cennet ýaly ýerdi, baglyk, bahçalyk türlü milletli nägiden milletler ýaşaýardy, ortlaram şo wurtanda. Şo taýynyň eýeleri ýaly bir özlerini alyp baryp ýaşaýar da ortlaram. Bilýänsiňiz. Özüniň hökmüniň ýöreýän ýerinde özlerini eýesi ýaly alyp barýandylar. Şoň ýaly edip ýaşalan bir ýer, Aral Köliň kenarlary, çöwrekleri. Soňky halyny görseňiz, it baglasaň durmaz diýilýän derejä getirilen şo taýdy sömürlüp. Ondan soň taşlap gidýärler. Täbi o taý bolan ýeri däl. Ýani şo taýdaky ýerinde galan halkyň soňky ýaşaýyş durmuşy, ýaşaýyş şertleri göreňizmi näýlek bir ýerbet gözüňi ýagdaýda taşlap gidýärler şo taýny. Biziň ýurdam şoň bäri ýanyna bar ýa häzir. Şonam bugün ertede ýanky taşlap giderler bir ýygy harabalyk, bir neme urup diýerler-de. Bir gözüňi ýagdaýda taşlap gidýärler. Häzirlikçe diňe göz üçin bir merkez Aşgabada çykda jedilýär. Oň daşyndaky galan ýerleri görseňiz, öz gezip gören, ýaşap gören ýurtlarymyzy ýurdun daşynda deňeşdiren ýagdaýymyzda bir harabadan ütkeş geri ýok-da. Şonda da halk görüli dowluk depem watanym diýip küýseýär o taýyny ýöne. Diňe bir küýsemek bilen çäklenmeli däl-de. Şo taýynyň eýesi bolmak üçin göreş alyp barmaly. Şo taýynyň hökmany suratda eýesi bolmaly biz, öz ýurdumyzyň, öz topragymyzyň eýesi bolmaly. Şular aýtjagym häzirlikçe. Sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Merdan kardeş, size söz verelim. Baş üstüne. Men kendi uzatjak aýtmagy alyp durmaýan. Şöyle bir neme var, düşünce impoze edýärler da media çıkıp
Yani yurdumuzdaki yetmezçilikler aýdyp başlalar, ýurtda näme yetmezçilik bar? Siyasi ikrarlılık yok da. Halk toprakda şahsiýetçilik yok. İlk koloniya, Türkmenistan'ın koloniya halkımız mankutlaştırılan şu ýagdaýlary, temalary bölüp halka ýetirle oly şol adamlaryň garşysyna şöyle bir näme oýnaýarlar da oyun. Ýurdu ýamanlamaň diýerler. Indi muny halk köpçüligiň içinden hem ýanky ýurdu ýamanlamaň diýen düşünjäni alyp götürýänler bar. Olaryň bärde psikologik nebeti bar ýani. Duyguýyň üstünden garşy çykylýan ýagdaý bar. Onu näde çözüp bolýar? Şöyle düşündireýin men onu. Her kimin çağa wagty, ýaş wagty, öýi, owaşy bolsun, şäheri, ýani aladasyz ulalyn ýaşlygy bar da, ajram, horram, ýöne gereken ıglak gelende, ılgady suwa düşes gelende suwa düşdi. Ýani ýatlamalar bar, bir hoş niýetli ýatlamalar bar. Türkmen halkynyň elinde dogulup şu neçelle diňe görüp gelip otýar da. Endi şu jagaş bir böyle bir ýeri bar Türkmen halkynyň ýaşlygynda bir hoş niýetli bir böylejek bir bilmedim bir 10 ýyl 15 ýyl aralyk şöyle her kimlik her kirler. Endi ýurdun ýa-da hökümetiň atlandyrylan bir nämäniň yetmezçilikler aýdylanda ýa-da hukukly hökümet bar diýip aýdylanda biziň halkymyz şol bir ýatlamasy, şonuň ýatlamasyny kötekleýän ýaly, ýamanlaýan ýaly şol jagaş bir ýatlamasyny bir elinden alyp barýan ýaly düşünýärler da. Ol aslynda öýle däl. Näme üçin böyle düşünýärler diýsem, bilgi yetmezçilik sebäpli. Olam bilgi yetmezçiligi halky bir ýerine düşürmek üçin edilen ýöýte oýun da. Ýani özüne belli bir adamlar ortağa üşüp ýurdumy düzedelim diýse, ýani bilgisi galan halkyň otomatik şekilde ýani adamlara garşy çykmasy ýa-da pikirini ters görmegi, olary watan dönüp diýmegi, ýurdu ýamanlamaň diýmekleri, ýani şol psikologik ýani duyguýyň üstünden bir baryer diýip aýdyn men şonuň ýaly kawulan bilmeýän bir baryer, ýani çerdäki rejim baňa akly çatanok zatlar etmäne ýöne Russiýanyň bir filialy bolan Mahkeme diýilen bir zat bardyr. Şonuň edýän oýunlary da, ýani buny kitap boýunça edýärler. Kitap boýunça öýte protokollary we kitaplary we şonuň ýaly edip halk saklanmaly. Öz-özüne näme garşy çykaryp bolar, şeýle ýagdaýda saklasaň halk öz-özüne garşy çykýar. Ony ýani imperiýanyň oýunu da we ýyllar boýy attoçunly bir hereket da, ýani işlenen bir hereket üstünde. Onuň üçin hem näme üçin diýen bir sorag bardy, şonu ýurtdaşlarymyz özlerine berip öwrenseler, näme üçin men ýurtdaşynda işlemeli, näme üçin men bolar adamlaryň hyzmatyny etmeli, näme üçin men öz ýurdumda işläp bilemok, näme üçin men ene atam ýanynda ýaşap bilemok, çagalarynyň başgalarymyň ýanynda bolup bilemok. Menem adam, menem hakkym var diýen bir ýöneköje sözler bardyr. Şonu beýinlerinde döredip bilteler boldy, soň iri gelýändir. Ýene-de bir belejek adam diýen etseler ýurtdaşlarymyz Kafkasda kızgalanly döwür başlandyr. O da ýene biziň Orta Aziýamyzda, Merkez Aziýamyzda sıçrajakdyr. Gelişmeler gelipdi, şonu biz peýdalanmaly Türkmen halky. Bu mankurtlukdan, bu gulçulukdan çykjak bolsa peýdalanmaly, el-ele bermeli bolýar. Şonu aýdyn, sag ol. Sağ ol Merdan kardeş. Kardeşler şu ýerde gaty gowy pikirleri ortakda biz şuň gün öz halkyna cinayet eden, öz halkyna hıyanet eden bir rejim dur bizim öňümizde. Olam ýykylmagyň üstünde durda. Ýöne şonu biz şu
halkymyzy şu ýagtylyga çykarmak üçin şu zatlary erterki boljak zatlary hökmani suratda bolmaly. Bolmagan bir gaty zerur zat hökmünde bir reformany orta atýarşyn. Şol rejim bizim öňümizde hiç saçan durup bilmese, ol ýykylmaly. Olar şu eden jenayetler üçin, halkyna eden hyýanaty üçin girmäne deşik tapmaly däl. Sebäbi ol yalandan öwünen bolýar-da. Yer asty, yer üstü baýlyklarymyz boýunça 4-nji ýerde durýasy. Biz eger şu yer su reformasyny etsek, täze Türkmenistanymyzda bizim Türkmenistan has ýokary birinji ýere geçmek mümkin. Birinji ýerde özüni tanatmak mümkin. Halkymyz şu derejede ösmeli. Emma şuň küňüne şu baýlar diýdi, baý däl olar. Olar bizim hakymyzy, hukukymyzy, bizim iýjek çöregimizi elimizden alyp şeýdip baýa otýar. Onam baý etip görkeden bolýarlar. Ol baýlyk diýilen ýankyýaly yer halkynky bolanna, şu toprak halkynky bolanna ana şoň üstüne özü halal eli bilen ekip bir iş edip ýa-da geljekde özüniň arzuwuny, hyýalyny amala aşyryp bilen adam şol baý bolmaly geljekde. Näme üçin diýsem, biz başga ýurtlara seredenimizde, toprak halkynky bolan ýurtlara seredenimizde olar eýýän öz önümlerini, öz toprağından önen önümleri başga ýurtlara eksport edip otýarlar. Biz bolsa şolaryň şu önümlerini biz satyn almalymy? Bizim bir giden topraklarymyz var, güneşe baý bir topraklarymyz var. Biz näme üçin şolaryň önümlerini satyn almaly? Şu iň bir nemedat da, iň bir pes derejedäki görýän zat şu içki önümleri. Konyak diýdi, şerap diýdi, başga da içki önümleri. Şolary biz näme üçin Ispaniýa, Irlandiýa, Italiýa ýaly neme ýurtlardan satyn almaly? Ýa-da bizim ýurdumuz pomidor tohumuny satyn alýar. Gollandiýadan satyn alýar. Gollandiýada da yer halkynky bolan soň şu iň bir ujypsyzja zady kutujagyň owdan kutuýyň içine gaplap, owdan şekilde köp derejede pul gazanýarlar. Şu toprakdan önen pomidoryň tohumuny bizim ýurdumuzdaky daýhanlarymyz alyp otýar şonu. Men gözüm gördi. Şol praktiski gören zadymy aýtyp berip otýarym men şu başyma gelen zady. Bir daýhan arkadaşymyň gören, sonra gören zadym şol Gollandiýadan gelen pomidor tohumuny alyp otýar. Şonu näme üçin bizim öz halkymyz öndürenak, öndürüp daşary ýurda eksport edip bilenak. Ýa-da şu Antalya'dan bir yerde gördüm televizyonda. Şu lavanta diýen ösümligi östürüp onam daşary ýurda eksport edip bir giden baý bolup otýar. Baýlyk eline geçip durda şol adam lavanta ösümligini östürüp otýar. Onam näme kosmetikada ulanýarlar. Bu ösümligim dine güneş isleyen ösümlik. Bu da su 10 ýal derejede su isleýän ýöne güneşli bizim ýurdumuzda da östürüp boljak eken şu. Eger bizim topraklar özümizin bolsa, ertir şu iqtisadi yer su reformasyny edip biz halkymyza topraklar paýlap bersek, goý halkymyz etsin, eksin, şol pomidor tohumuny satsyn, daşary ýurtlara eksport etsin, özü upakovka edip, döwletem oňa ýardam bersin, goldaw bersin. Ähli tarapdan goldaw berjek döwletem. Sebäbi näme üçin? Şu öz-özünden ýankyýaly awtomatik şekilde öz-özünden hemmedat boljak. Halkymyz beýle bir başga ýurtlara gidip çörek bulmam gözlejekler. Şu yer su halkynky bolandan. Şon ýaly watandaşlar, bu zatlar hökmani suratda ertir amala aşyrylmaly zatlar. Şoň üçin biz şulary öz dilimiz bilen watandaşlarymyza ýetireli, goý pikirlerini bizim bilen paýlaşsyn diýip şu ýerde biz bir arada bolup halkymyza ýetirip otýarys. Watandaşlar ne gepleşigimizden has soňuna da geliberdik hakdan. Şu ýerde jemlesekmi ýa başga pikirlerini goşjaklaryňyz barmy? Entek dowam eder, şu gepleşigi. Biz ente borunu. Ýerde jemlälim watandaşlar ýöne şu gepleşik entek gatyken dowam etjekdir. Bu entek başlangıcı. Muhammed kardeş buyurun.
O menem bir jemleýiji. Aýdyp geçeýin şu men Kırınçadır bir Türkmenistan her bir watandaşy ýaşaýjysy şoň ýaly bir dünýä ýüzünde eň bir nähil diýip aýtsam tebiği tarapdan ýa-da bizim türkmenliň dilinde Hudaý tarapyn berilen bir hak hukugy bar da. Olam näme toprağa eýesi bolmak. Toprağın eýesi bolmak. Onuň kärendeçisi däl ýa-da potroçysy däl. Ýa-da o taýda hökümetiň başynda oturan adamlar ýurduň eýesi däl. Olar asliýetinde şol wagtlaýyn şol hökümeti dolandyrmak üçin häkimiýete gelen bir nemeler, topar. Ýöne bular ähli insanlyk hak hukuklarynyň bir giden adamy tutuş bir milleti insanlyk hak hukuklarynyň mahrum edip özleriniň ýaşama şanslary ýok, uzak gitme şanslary ýok, sehel bir ýankal bir depremde ýa sehel bir öwsen bir şemalda ýykylyp gitmäne şeýle neme häkimiýetler da ýykylyp gitmäne nähilek diýin ýykylyp gitjek nemeler häkimiýetler. Näme üçin diýsek bulan hiç bir dayanagy ýok, bulan kökü ýok. Özlerim öz eýeçilige diýen ýerlerinde eýe däl. Hakyky eýelerini de beren oklar bu nämäni toprağa ýurdy. Bular köksüz peşmek de halka özlerini meňde diýerler. Endi şondan çakmaly, biz öňürde özümüz düşünmeli. Daşda öwrümizde, ýurtdaşlarymyza, watandaşlarymyza dilimiziň döndüğünden düşündirip bildigimizden düşündirmeli şunu. Ýöne biziň şu toprağa eýesi bolmak iň tebiği bir Hudaý tarapyn berilen bir hakkymyzdyr şu. Şunu birinji bilen köprak pikirlenmeli, köprak üstünde gurrun etmeli. Jemleýiji näme höküminde men şulara aýdyn jemleýin, sag bolun. Muhammed sağ olun. Vatandaşlar onda şu günkü gepleşigimiziň has bir giňişleýin näme maglumaty almak isleseňiz ýa-da şu gepleşigiň şu ykdysady ýer-su reformasyny mundan 1 ýyl öň saparada Halkyň Sesi media kanalymyzda giňişleýin durup geçdiler-de. Şol maglumatlar bilen giňden tanyş bolmak üçin biziň şu kanalymyza girip, şu sahypasyna girip hökman tanyş bolarsyňyz diýip umyt edýäs watandaşlar şu ýerden. Ýene de bir gezek size minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şu günkü siziň ýüregiňizde bir adacygym bolsa, yer tapanmasak şu edip oturan işimiziň bir netijesi diýip düşünýäs biz. Şoň üçin biziň bilen hökman ara gatnaşykda bolmagyny, ýakyndan biziň bilen ara gatnaşykda bolmagyny, öz pikirlerinizi biziň bilen paýlaşmagyny, ýa-da şu gepleşiklerimiziň her gepleşigimiziň aşagyna yorum hökmünde de ýazyp bilersiňiz watandaşlar. Hoş sag bolun, geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä.